Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 20-nji maýy Azat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bu gepleşik gysgaly gepleşik. Siziň käbirliňiz belki ýam eşden tiňdem. Şu Türkiýede blogerlik işini alyp barýan aktivist Farhat Meymankuliýew, ýagny Farhat Durdiýew familiýasy bilen tanalýan Farhat Meymankuliýew dün öten akşam saat 9-larda polisiýa işgärleri tarapyndan tutsak edilip äkidildi. Şu barada bir özümizde bar olan maglumatlar bilen paýlaşmakçy siz bilen. Hemem ýene käbir duýdurjak adamdan ma şoň üçin şoň töwereğinde de gurrun etmekçi bir gaýtga çyk mümkin boldugundan indi şu gün bizde bar olan maglumat nähili maglumatlar. Men gönnen şu Farhadyň ýanyna agasyna çykdym. Olam wakalaň şaýady öten akşam ýagny 19-njy maýda akşam saat 9 bolup barýaka. Olan şol ýanky Ankaradan gelipdirler. Olar bilelikde Farhat da Farhadyň ýanyna ýanky şol agasy bar. Ondan bir umumy dostlary bar. Şol İstanbulda şo dostunyň kwartirasyna barýan mehmançylyga. Şonda şo gelen wagtlaryna bilen gapysy kakylýa. Gapynam ýanky Farhadyň dosty açýa. Ondan ýanky şol Türkiýede özel polisiýa diýip bir gulluk bar, ýagny hususy goro gullugy, hususy polisiýa gullugy diýip. Ol özel gullugy diýmek bilen ol döwlet gullugy diýil. Hususy ýagny olar islendik bir firma ýa-da islendik bir şahsyň talabyny ýerine ýetirýärler, ýagny siz olary hakyna tutup öz goroňyzy üçin edilýän öz aýdaly siziň şirketiňiz goran bolmaly, ýa siziň öýüňizi goran bolmaly. Çağılaňyzy goran bolmaly. Islendik meselede siz şolar bilen kontrakt baglaşyp, şolar hakyna tutup şolaryň işgärlerini öýüňizde bir goro üçin edilýär. Ana şolar ýaly bir edara bu. Şol ýanky şol özel polisiýa diýilýän polisiýaň işgärleri ýan kowlanyň şo Farhadyň dostunyň bolýan kwartirasynyň gapysyny kakýa, Farhat bilen agasynyň öýüne otyr, olary tek bilen. Şonda olar şo Farhadyň suratyny görkezip sorýar şu slowlan siziň öýüňizde bolýarmy diýip sorýar. Olam ýok diýär. Ondan olar beýleki ýa 4 gat çaý diýär da 4 gat çaýyň beýleki gatlaryna çykyp başladylar diýär. Käbirler aşak düşdiler diýär. Käbirleri ýokary çykdylar, gapylary kakýalar. Bir de ýan bildik diýär da, ýa kimdir biri şol Farhadyň edil şu padiýeze gelenini ýam habar beripdir, ýa-da nähili ýol bir hil ýol bilen bilipdirler diýär da ýam. Şu meň öýüme gelenini. Indi olar şu padiýeden gözleýärler, olar jaýdan çykyp giden oklar diýär da. Ondan ay bildik diýär da ýene ýerlerine geler diýip, ondan aşakda bir özü ýok goňşularymyz ýaşaýat diýär, onuň şolar belki biri ýüzümizden tanaýandyrlar diýär da şolar aýdan olaýmasa ýene şu aşağı düşen polisiýa işgärler ýene ýokary çykdylar diýär, ýene de gapyn kakdylar. Ondan gönnen gün aýtdylar diýär da ýok şol oglan sizde ýaşaýan bolmaly diýip diýär. Bir de içekläp 5-6 tany ýanky şol hususy polisiýa edarasynyň işgärleri ýokyrsak girýärler. Ellerine de hiç eli ne prokuraturaň orderi we ne sudyň hökümi ýa-ni öýde örmek barady. Olam Türkiýe kanunyna garşy gelýär. Umuman halkara konwensiýalarynyň normalaryna garşy gelýär. Ýagny elinde haýsydyr bir şahsiýetiň öýünde örmek barada, öýüne girmek barada sudyň ýerite aýratyn bir hökümi ýok bolsa, hiç ol hususy polisiýa edarasynyň işgärleri beýlede dursun. Hatta Türkiýeň öz resmi döwlet polisiýa işgärlerine hem girmäge haky ýok. Kimdir biriniň öz ýanky ýaşaýan öýüne. Bular bolsa içekläp ýanky Farhadyň dostunyň öýüne kursak girýärler, o taýda diýýäm, o toglaň birine Farhat bilen agasy otyr, onam görýärler de onuň ýanky bilen hemmesini elinden naruşlyk takyp edýärler. Hemmesi ýanym ýanky Farhadyň dostunyň aýalam şo taýda eken. Jemi 4 adam edýärler. Farhat, agasy hemem Farhadyň dosty bilen ýanky aýalym. Men bu taýda adamdan adyny aýdym öýler, haýyş etdiler da adamy da agdap oturma diýdiler da ýa Farhadyň dostum, agasam. Şol şi men adlaryny agdam. Ondan bulary öňülen şol Fatih Etrap asayiş müdürlügi diýip bir edara we beýdimegem şol Fatih şol ýanky İstanbul'un etraplarynyň biri. Şu etraplarynyň jemgyýetçilik düzgün tertibini goraýan polisiýa edarasy we ýerli. Şoňa gidýärler. Ondan o taýdanam
Yani ya Fatih Emniyet Müdürlüğüne ekediyorlar. Yani şu baş polisiye idaresine ekediyorlar. Ondan şu taýda bir üýtüşik aýdan wagtlaram bolmady diýä, bir kısa sonra verdiler diýä. Farhadym ol polisiýa işgärleriniň ýüzüne göni aýdypdyr. Olar olaň aýdan zady näme? Ýagny şol konsullugyň şikaýaty boýunça siz tutuldyňyz diýipdirler. Ýagny sorapdyr Farhadyň özü näme? Esasda näme esasda siz meni tutjaňyz diýende konsullugyň şikaýaty boýunça tutuldyňyz diýipdir. Ondan şolaň bar aýdan da şol, ondan o taýdanam ýa-ni şol Fatih Emniyet Müdürlügünden hem göni şol İstanbuldaky Tuzla diýilip atlandyrylýan deportasiýon lagery we ana şo taýak edipdirler. Ýa-ni Farhadyň ýany bilen agasynam şo taýak ertdiler diýdik da, ýa oň dosty bilen dostunyň aýalynam. Indi Farhadyň agasynyň dokumentini seredýärler, ona boşadyk berýärler. Sebäbi şol konsullugyň şikaýatyny ol adamyň ol oglunyň ady ýok ýaly. Bolmasa onuň belki äkiderdiler. Ýa-ni deportasiýon lagery bolýan, ýöne dokumentlerini seredýärler de ona boşadyk berýärler. Ona Farhadyň dostunyň boşadyk berýärler de ýöne dostunyň aýalyna äkidýärler. Onuň sebäbi onuň wizasy gutoran eken, dostunyň aýalynyň. Şoň üçin onam şol ýanky aýallaň saklanýan Slivre diýip bir deportasiýon lagery bar diýär, şo taýak edipdirler. Ondan inni şu gün men şu zatlar bildim. Ondan yine ýany edil şu gepleşigimiň, şu çykyşymyň öň ýany yine bir gede kabar tutdum. Be Farhadyň dostundan agasyndanam. Olar diýdi deportasiýon lagerden şol näme äkidipdirler. Yine de polisiýa müdürlüğüne äkidipdirler de şo taýda sonra edipdirler Farhadyň ýany bilen hem adwokaty gidipdir. Adwokatam tutupdyrlar. Soň olary şo taýdan töhfetçilikden ýa-ni sonra edişlikden hem ýene ýygyna äkidipdirler. Ýene de Tuluza äkidipdirler şu deportasiýon lagery. Indi Farhadyň agasy habarlaşypdyr Farhadyň ýa-ni adwokaty bilen telefon üstülen habarlaşypdyr. Näme gurrun boldy, nähil hop bar, buny uğratjoklarmy bular diýilen ýaly sonra beripdir bolyn. Üýtüşkur çekini oturar ýaly zat ýok. Birinji gün hepden birinji gün şu öňümizde birinji güni boşadylar diýip umyd edýän diýipdir da. Polisiýa ýa-ni bagşlan adwokaty Farhadyň adwokaty. Onuň näme hakda sonra getdirler diýilen soraga da umumyrak jogap beripdir. Ýagny bir jik anyklaşdyryp, aýdyňlaşdyryp durmandyr näme sonra berilendigini. Şu polisiýa müdürlügüne bar diýen zady diýä şol siziň döwletiňiz bilen baglanyşykly meseleler boýunça Farhady sonra berdiler diýär. Siziň döwletiňiz bilen baglanyşykly. Ýani indi bu taýda çaklary esas, ýa-ni bu çaklary ýalat bar, şu Farhadyň edýän tanqidi çykyşlary ulanýan belki söýgünçler bilen baglanyşyklylar. Ýene de diýär şu polisiýa idarasynyň işgäri bilen bilerikdi ýene bir adam diýär, grajdan eşiginde oturdy diýär. O ýöne ol adamyň Türkmen konsullugynyň işgärimi ýa-da oňam howpsuzlyk gullugynyň ýa polisiýa idarasynyň işgärimi diýerem aýdyňlaşdyrmady diýär. Belki ol arasda türk diline gürlenigi üçin, belki adwokatam bilip bilen däl bolmagy mümkin, kim nerden gelendigini. Indi umuman şuň kuý edil şu wagt etşenni bizdäki bar bolan maglumat şundan ibaret. Indi Farhadyň deportasiýa edilmegi ähtimalmy, mümkinmi? Eger olar çynna tutsalar. Deportasiýa edilmegi mümkin, ähtimalligi bar. Ýöne deportasiýa edilmezligi üçin nähili esas bar? Deportasiýa edilmezligi üçin meňe anyklaşdyryşyma görä Farhadyň eline bosgunlyk gorawyny üpçün edýän bir dokument bar eken. Ona maňa agasy aýtdy, agasynyň özünde de şolar ýaly dokumentda türk diline o dokumentin ady uluslarara koruma kimligi diýär. Ýagny halkara goraýyş pasporty diýilýär. Halkara, ýagny bosgunlyň diýär halkara goraýyş dokumenti. Ýagny Türkiýe döwleti, Türkiýe migrasiýa gullugy resmi ýagdaýda Farhadyň agasynyň öz gorawyny alypdyr. Şo barada dokumenten beripdir. Indi ýatladyk geçdik şular ýaly dokument biziň Käbir beýleki aktivistlerimizde de bar. Dur Sultana da bar şolar ýaly dokument. Ondan Bayram Allaliýewde de bar. Ondan ýa-ni Ediz Mämmedowde de bar. Käbir beýleki oglan ýyllarda da bar. Käbirlerine şular ýaly dokument. Ana şo dokument umuman
gora upçin etmeli. Yani siz häzirlik şeýe wagtlaýyn resmi bozkun, resmi ýa-da syýasy bozkun hökmüne döwletiň goragyny aslynda alynan nigilip şonu kepillendir. Yani dokument şol. Şo dokument eliňizde bar ýagdaýynda adamy öz gaçyk gaýdan ýa-da barmak islemeýän ýurduna deportasiýa etmek ol kyn zat, aňsat däl, ol kyn zat. Hemem şoňy alag etdiň şolar ýaly dokumenti bar bolan, şolar ýaly goragdaky adam alag etdiň deportasiýa etmeklik ol halkara kanunçylygyny bozmakluk. Halkara konwensiýalarynyň normasyny bozmakluk. Ýöne bilşiňiz ýaly Türkiýede kanundan nähili işleýändigini bizinde bilerçe bolduk. Misal üçin Özbegistanyň raýaty hem bizde türkmen asylly aktivistimiz Juma Sapar da waýfy. Näetdiler geçen ýylyň ýanwaryny gürüm jirim etdiler. Özbegistanyň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ony maşyna ýükläp, elini aýagyny baglap, ýörüýte maşyn bilen Eýranyň üstü bilen bizde bar bolan maglumaty görä, uçurulýanym däl, ýörüýte maşyn bilen Eýranyň üstü bilen Özbegistana gidipdirler-de. Ana şunu ýaldatlara da ýol berip oturýarlar. Türkiýanyň hökümeti, şo Türkiýanyň hökümeti ýa-da ýörüýte gulluklary şoňa ruhsat bermese, şolar şonu etmezdiler. Özbegistanyň hem şo gizliň gulluklarynyň işgärleri. Nişatlar gödüňünde tutsak üstesine ýanky bu Farhadyň dostunyň öýüne kursak girmekleri, ödem haýsydyr ol hususy polisiýa edarasy diýil, ýani bir edaraň işgärleri ýöne gora gullugy ýaly bir gadur. Hususy gora upçyn edýän bir guramaň işgärleri kursak girýärler. Hiç ili erlerine prokuraturaň orderi ýok, şoňa ruhsat berjiladi, hem ýasudyň hökmem ýok. Buňa edem göz çykkyl, ýa-da kanunyň bozulmagy. Onuň şular ýaly ýagdaýlary biz gödüňde tutsak, planat bolmaz ýer ýaly Türkiýanyň şertinde. Şoň üçin indi bu taýda insan hukuklaryny goraýjy guramalar näme edip biler diýen soragyň ýa-da çykmagy mümkin. Insan hukuklary goraýjy guramalaryň käbirleri eýem habarly, ýöne olaram öňü bilen Farhadyň adwokaty bilen işleşmeli bolýarlar. Bu taýda iň esasy rol oýnap biljek adam şu an şo Farhadyň adwokaty. Sebäbi ýagdaýdan şo habarly, hemem suwtda da şoň islendik ýerde de polisiýa idarasynda da şoň ýanyna oturmaga haky bar, şoň işine goşulmaga haky bar, şoň hukukyny gorap çykyş etmäge haky bar. Şoňa da gaty köp zatlar bagly. Indi bugün käbir aktivistler ýygnanyşyp aýynha çagyryş edeliň, çykyş edeliň zat diýerler bolýan. Ýöne men duýdurjokladym. Elbetde ýöne bir nähili bir raýdaşlygyny bildirmek üçin elbetde bular ýaly çykyşlar edilip bilinler, ýöne edýän çagyryşym şu mesele täsir eder ýa deportasiýanyň öňüne alar diýilen pikirden uralýan bolsaňyz onu ýalňyş ýaňyz. Sebäbi insan hukuklaryny goraýjy guramalaram öňü bilen ilki hemme zady detallaryny anyklaşdyrmaly. Näil kanuny esas bar, şoň tutulmagyny, deportasiýa edilmegine adwokat näme diýär, öňü bilen adwokata çykmaly. Adwokat goramaly bu taýda. Adwokatyň ediljek zady gaty köp. Ondan halkara goramalary şol adwokat bilen baglanşdyrmaly. Edil adwokatyň menne kontakty ýok, ýöne şo ýanky Farhadyň garyndaşlaryna da berjek maslahatym. Farhadyň adwokaty mümkin boldugyndan Türkiýanyň öz içindäki insan hukuklaryny goraýjy toparlara, goramalara çykdyn. Habardar etsin olaram. Hemem Türkiýeden daşardaky, Gunwatardaky insan hukuklaryny goraýjy goramalary da çykdyn. Şolarym ayağa galdyrmaly. Indi ýene bir duýdurjokladym, indi şol bilşiňiz ýaly belki bilýän bolmagydan mümkin, bilmeýän bolmagydan mümkin. Göni 4 gün mundan ozal 16-njy maýda Farhat özüniň soňky çykyşlarynyň birini şol öz sürýän ulogyň nirededigini görkezýän bir GPS aparatyny berkidipdirler. Kimdir biri berkidipdir. Şo arada çykyş etdi. Şol GPS aparatyny görkezdim. Şo näder menem görkezeýin, şolar ýaly bir zat görkezdi. Şo Farhadyň öz eli bilen görkezipdir onu enjamy. Insan buň içine dene görýän şuda da çykyp duranlar. Ine şu sim karta şu. Telefon oturdulyan sim karta ýaly sim karta. Şoň içine oturdup, hem şoňa prilajenýa ýükläp, şoň eýesi, şunu ulanýan adam kim ulanýan bolsa, şol berkiden ulogynyň niri kereket edýändigini bilip bilýär. Ödem buň aşağı magnitli.
Çünkü aşağı magnetlen ha içinden şol yankı sim kartdan çıkarıp görkedi otyr bilen barıp telefon yankı yerli telefon kampanyasına barıptır, anyklaptır şu sim kartdan kim tarapından satın alınanlygyny, satın alınanlygyny bilen gyzyklanypdyr. Farhat Dolin şol adamyň ady çykypdyr. Yankı iňolmanda şu Farhadyň öz aýtmagyna görä Türkiýeň şu telekom kampaniýasynyň işgärleri ne şu Saydullah Rozubayev diýen adamyň adyna ine şu nomer bilen berildi diýip, telefon nomeri bilen berildi şu sim karta diýip nemetdir. Indi bu sim karta näme üçin ulanylýar? Şu injam hakykatdan men gyzyklanyp gördüm. Mali neteredin şu Farhadyň maşynynda berkitilen şu injam hakykatdan internetde satylýar. Ýani şu Ýewropada da satylýar. Men gyzyklanyp gördüm. Mali ödem edil şu maksat üçin satylýar. Now the English adi GPS location for cars, yeah, real time tracking, anti-lost, anti-theft device. Yani siz uloğunuzun uğurlanmazlığını alacak olsanız, şular yani encam alayanızda uloğunuza berkediyanızda perlajeniye bilenim şuna bağlayanız telefonunuzu. Ondan sonra yine şu görüyanız telefonun ekranına sizin maşynyňyz nirik gitse görünüp dur. Aýdaly siz maşynyň çykdyňyz, ýöne birden telefonuňyza signal gelýär. Şo siz parkowkada goýan maşyny birden ýa-da sürüp başlanan bolsa signal gelýär. Seniň maşynyň sürülip başlanýar. Öyle mene şu ýol boýunça gidip barýar diýip şol GPS-iň üstü bilen şol Sputnik'in üstü bilen size habar berýär şoň gidýär. Gaty bu amatlenjam bu adamdan öýdi üçin, ulogyny sen aýdaly motoryň gorajak ýa maşynyň gorajakmy? Hawa şon ýaly ondan ödemde şu görüşüňiz ýaly buňa dürli görnüşleri bar. Ana şular ýaly görnüş emma GPS tracker diýip ýazylgy. Tracker diýmek şu eitherle ýa injam diýmek. Eitherle ýa injam. Ondan ina şu da ana Farhadyň maşynynyň aşagyna gelmeden ene şu ödemine şular ýaly karokban içinde. Ýöne bu taýda ady diňe ady başga diýmesen daşy görnüşi görüşüňiz ýaly şularda sim karta goýulan ýerim bar. Şunu şey diýip dyrnaňyzy bilen açýaňyz. Şularda sim karta goýulan ýeri bar. Ana şolar ýaly enjam berkidilipdir. Indi şondan soň Farhat hakykatdan gaty ätiýas bolmaly. Ol bolsa Farhat gaýta şonu berkiden adamlara haýwat atýarda. Tidin men tanaňdyk, men de tide görkezörnýip. Onu ýaly haýwat atmagyň ýerine ýanky enjam sedi ýoga diýäňizde soň ozalky gelýän ýeriňizde ýa-ni myhman bolýan ýeriňizde ütetmeli. Men bilişime görä, şu ýanky soňky maglumatlardan bilişime görä, şol Farhat İstanbul'da bir yerde bolýan eken, şu ýene şo taýyp gelýär-de, soňky gedek Ankaradan gaýdyp gelende de ýene şo taýyp barypdyr da. Bolmasa Farhadyň ýerine ödüm bolsam, mysal üçin men şo bir bolýan ýerime barmadym, myhman ýerim ütederdim, beýderdim, şäheriň bir gararaklaryna bir ýerde gidilýänrek berlerde bolardym. Umuman Farhat ödüm aňya özüniň ýerlenýändiginde ýöne şol ýaşaýan ýerini ütetmendir. Şoň üçin ine beýleki aktivistler üçin hem sapak almaga şuň öz sapak bolupdy, şu wakaň özi gaty bir jegerli bir sapak bolupdy, ur pikirlenmek üçin hem esasen berýär. Siz hem geljekde her biriňiziň başyňyza şu düşüp bilýär adamlar. Eger eýdiňize düşseler, awa hem ýanky düşünmeli, indi Türkiýe goramazmy diýmeňiz mümkin. Ýene bir gedek gaýtalýan Türkiýede kanun işleýän gaýnansak da köp babatda kanun işleýän ondan Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky hökümet ara gatnaşyklar gaty bir ýygjam gatnaşyklar ýakyn gatnaşyklar ondan olaň arasynda gizliň gulluklar arasynda ýürüýte gizliň alalaşyklar bar birek maglumat alşmak birek jenaýetçiler tawşyrmak ýaly bar. Şol alalaşyklaryň şäherinde de bular her zat edip bilýär. Hatta ýanky gora dokumentin bolsa da bular öýüňiz bilýäňiz da halkara goramalarının tankitlerinin gorkonoklar bolmasa halkara goramaları iyidi derli diýen ýaly tankit edip gelýärler, türme basylan aktivistler hakynda da öz hasabatlaryna agzak gelýärler, diňlenşik geçirilenine iyidi derli Türkmenistanyň hökümetiniň wekilleriniň ýüzüne de basýarlar, köp zatlar ýöne ýagda ýitip baranok bilişiňiz ýaly. Şoň üçin ätiýaşlygy gaýrat edinde elden bermeýän ýene bir duýdurjak adam mason kwatlar şol hökümetiň ýanky çapakçylar diýilýänler we ne Türkiýede onu çepekçiler diýip atlanýarlar bilen aktivistlermede bolýan. Şol çapakçylary teoriýaňyzda gaty golaýlatmaň, esasanam şahsy kontakta girmeň. Ýani şolara öz telefonuňyzy bermeň. Şolara asla da öýde ýaşaýan ýeriňizi bildirmeň.
Eger siz aktiv çykyş edýän bolsaňyz, aktiv işler. Hatda gatyr aktivem däl, passiwrak çykyş edýän bolsaňyz, şo şepekçi diýilýän şatlyk şeýhif diýilýärmi, maksat Türkiýe diýilýärmi, pelwan diýilýärmi, ol dilber diýilýärmi, ýa-ni Abalakowa, ýa-ni Zalina diýildi. Başga da bir giden şolar ýa-ni Sapardurdy diýärmi, şol Tapardurdy Babaýew Jemşit lakamly. Şolar ýaly adamlar siziň onamyňyza da käte girjek bolýandyr. Şolar oýun edýär, adamlar oýun edýär. Ýagny käte siz bilen alalaşygam siziň kanalyňyzda da çykyş eder, sizi gollarlarym. Olara Mehmet tarapyndan Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Gullugy tarapyndan olara ýürüýte ruhsat berilýär. Goşulan boluň, hatda Türkmenistanyň hökümetine käýiniňem tanqid edemediň Türkmenistanyň ýagdaýlary hawot halk bolup ayaga galmaly diýlen ýalatlarym diýdirýärler, diýşonýarlar. Diýşonýarlar. Ýani aýdalyna arada Sapardydy Babaýew diýlen şo haramzada wa biziň aktivistlerimiň bir toparynyň ýygyna düşüp ine geçen ýyl 2 ýyl mundan Türkmenistan konsullugynyň işgärlerini görkezmesi boýunça bir topar bolup biziň aktivistlerimize ýydarlaýan ekenler. Soňam urdular, hüjüm edip bir näçe gedek. Ne Edil Mehmedow'a garşy hüjüm edildi, Nura Naýf'a garşy hüjüm edildi. Ýene bir kasany aktivistimiz. Şolar soňam çykyş eden bolýar, şo Tapardurdy Babaýew diýilýän haramzada da men bolýar, şonu konsullugyň görkezmesi boýunça etdim. Men ökünýän, indi konsulluk meni ýerlap ber, indi meni bir zat etjek bolýar, ýoklajak bolýarlar diýen bolup aktivistler tarapyndan geçen bolup hamal aýny şo edýän işini ökünýän kişi bolup çykyş edendir. Indi häzir ünserip görüň, aradan bir 2 ay geçdi, şoň gecen çykyşyndan soň. Indi ýene de öňkü heňini gaýtalaýanlar, ýene de aktivistler üstüne sürünip otýar. Näme şunu edýär şu oýunlary? Ýene de ýutdamak mümkin bilen. Täze şonu aktivistler anamına girjek boldy. Buny näme etjek boldylar? Türkmenistan Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri. Söýgün nidiler, ýöri tögörkem adamlar pikir etmeýän, şolar ilçana söýgüneni bilen, ýa prezident hatda söýgüneni bilen bar, şolar çyn ýürekden edýändir idi. Şolar ýaly adamlarda ýürek ýok. Şolar ýaly adamlar, üýtgemejek adamlar bar. Men çinini öz şahsy pikirim aýdaýyn, belli adamlar bar, üýtgemejek adamlar. Şolar üýtgen ýaly bolup çykyş etsem, mende şu höder edýär, mende nähil tawra edýär, aha. Bana inni nähil görkezme berildik ha. Inni bu nähil senaryo onça hereket etmek bardy. Bu nähil görkezme aldyk ha. Öz kuratorlarynyň, ýa-ni öz eýelerinden. Bularym şol eýesiniň buýrugyny ýerine ýetirýän itleri alyp hereket etip ýören kümsükler. Şo Sapardurdy Babaýew diýilýän şo çykyşam, hatda şol Merdan Mustakow diýilýän bir haramzada bar, ýa-ni konsullugyň işgäri. Şoňa söýgünen bolýar da. Şo çykyşam ýörüýte Mehmet tarapyndan gurnulan oýun. Olam näme üçin ýan kaýdyşym ýaly? Ya aktivistler anamına girmeli, aktivistler şahsi maglumatlaryny almaly. Nirde ýaşaýarlar, hakda aktivistler içine girmeli. Şolar bilen duşuşmaly. Mine şolar ýaly hereketi ünsertäňe soň kuwatlaryna maksat Türkiýe diýilýän, maksat Mehmet Kuliýew özi, hakik familiýasy. Ýöne maksat Türkiýe lakamly oglan bar. Şolam etip berenler. Ýagny soň kuwatlar ünserýän bolsaňyz, adamlar ayaga galmaly, adamlar agzlaryny birikdirmeli diýen bolup edil aktiviste urulan ýaly gurrun edýändir. Olam näme üçin edýär? Ýa-ni bilenem şo çykyşlarynyň soňam aktivistler bilen şahsy kontakta girjek bolýar. Liçka diýilýän usul bilen, ýagny telefonyňyzy alýanlar aljak bolýar. O nirde ýaşaýanyňyzy biljek bolýar, duşulýar, zat edýär. Şolam oýun adamlar, oýun. Şolar ýörüýte görkezme boýunça hereket edýär. Men şu mesele barada maksat Türkiýe bilenem ýörüýte töhfetdeşlik geçirdim. Şu farhanyň töhfet edilmeginiň edil bir gün öňýany men töhfetdeşlik geçirdim. Şu töhfetdeşligi siz ertirdiňlersiňiz. Men şu taýda maksat Türkiýeň ýüzüne de men basýan şol edýän oýunlaryny. Özüňiz ünserip diňleýän şonda maksadyň şola ulanyň diýýän zadyny. O ilk men biradarak uğruna koýanlaryn. O soň ýöne oň edýän oýunlaryny men biradarak ýüzüne basam soň käbirdatlary boýnamaly. Ýöne men diýjek bolýanlar men jurnalist ökmenine olar ýaly adamlar bilen söhbetdeşlik geçirýän. Jurnalist ökmenine men islendik adam bilenem söhbetdeşlik geçirip bilerim. Ýöne men aktivistlere berjek maslahatym. Aktivistlere berjek maslahatym. Şolar ýaly adamlary öýdüňizde ýakynlaşdyryp, şolar üýtär, şolardan aktivist çykar diýip umid edýän bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Siz ýalňyşýaňyz. Men size berjek maslahatym şolar bilen asla hiç bir kontakta girmeýän.
Yine de bir oyun edýär olar. Nähil oyun edýär? Öz aralarynda dawa eden bolýar, fewşýan bolýanlar. Fewşan bolýanlar. Ine inserseňiz şo Dilber Abalakowa diýilýän şol oýnatky beýleki Zalina Mämmedowa diýilen we Zoraf bilen soň kwartlar garpyşan bolýanlar, garpyşan bolanlar, suwda berdim diýänler. Edil şolar ýaly oýnam siz şatlyk şeýhyf bilen maksat Türkiýeň arasynda da görýänsiňiz, şatlyk şeýhyf bilen Dilber Abalakowa arasynda da görýänsiňiz. Bilýänmi şol näme üçin edilýär? Şonom ýörüte mehemen berýän görkezmesi boýunça edilýär. Ýagny adamlaň ünsüni, ýagny sosial ulgamlardaky biziň dinleýijilerimiz ýa biziň aktivistlerimiz hem dinleýijiler we şolaň ünsüni esasy problemlerden başga da sowmaly. Ýagny dawa jenjele sowmaly. Şoň sinemalar iýlik derli dawa edýändirler. Hatda şolary prezidente töwmäge çen ruhsat berilýär. Şolar ýaly gizlin gulluň operasiýalaryny üstünlikle amala aşyrmak üçin edilmeýän zat ýok adamlar. Şoň üçin şolar ýine Murat Gurbanow ýa DWT toplarynyň başlygy arada öz platformasyna çagyryp şolar ýaraşdyrjak bolýar. Şol garaçyny bilen anan ýani şolar aktivistlere ýakynlaşyp başlady. Hene şolaryň ha biziň hem diýýän zatlarymyz gaýtalap başlady. Gelinle men şolara da kömek edýän araçylyk bolaýyn diýip arasynda sudyýalyk edýän ýaly bolup kanalyna çagyryp şolara araçylyk edýärdi. Hem şolaň oýunyna gidip otyr. Menem şoňa bir nebitime agyr ýa hem gyýynan ýani şolaň bolup berişine, ýa aktivistler, şol liderlerine çendi şey edip öýlerini allatyp berişine. Şolar platformalarga getirmeýän, şolar üýtär öýdüp, şolar siz bilen bir zatlar pikirde şolar öýdüp garaşmaň adamda. Olar oýun edýär, näme üçin edýär? Siz barada mümkin boldugynyň birinciden siziň anamyňyza 22-njiden siz barada siziň agdalaryňyz bar, siziň kontaktlaryňyz, siziň töwereňizde adamlar barada mümkin boldugynyň köpräk maglumat toplamaly. Hem siziň araňyzda dawa jenjel döretmeli. Ýagny o liçka näme üçin çykýarlar? Inserseňiz, şo liçkada gürleşenlerine, ýagny şahsy telefon aragatlaşynda habarlaşanlaryna WhatsApp'yň üstüne, imo üstüne bilenmi ýa Telegram'yň üstüne bilenmi? Olar gep gatna diýerler. Ýagny ola aktivist o saňa şey diýdi, bulam saňa beý diýdi diýip ikisiniň arasynda gep çaknyşdyrmak we türkmenler ony bir hapa sözlerine atlandyr ýandyrlar. Gep näme edişdirmek diýip. Yani şon diýip bilen moktaşyat, onu şoň bilen meşguldan. Yani hem üçin bu aktivist ol aktivist bilen çaknyşdyrmak. Oň diýmedik zadyny diýdi edip görkezmek, buň diýmedik zadyny oňa diýeni ýaly edip görkezmek, şoň bilen meşguldan ýalar. Üstesine de aktivistlerden agent ýasajak bolýandyrlar. Hem käbir biziň aktivistlerimiň içinde şol ýanky şepekçilen oýnaýan oýunyň netijesini bir şun ýerekden çykyş edip beren bir aktivistlermide ýem şol agentlikde şüphe bildirip başladylar. Onam şolaň işleýän çepekçileň işiniň netijesi. Şolaň gadanyň netijesi. Şoň üçin adamlar ýaman şüpher bolun, gemen şolar töwereňe de getirmeýän. Diňe bir ýagdaýda getirbilersiňiz, olam men maksadym. Siziň kanalyňyzda çykyş edip siziň diýen zadyňyzy gaýtalajak bolsa şolar. Masalan, jena adamlar ayaga galmaly, dogry aýdýan diýdirip bilseňiz şolary. Siziň öz ýanky demokratik özgörüşlikler üçin öz öňde goýýan maksadyňyza şolar gulluk eden ýaly çykyş etjek bolsa siz öz diýeniňizi etdirip bilseňiz, onu diýdirin şolary. Öz diýeniňizi diýdirin şolary. Diýsinler, hawa Türkmenistanda demokratiýa bolmaly diýen diýdir. Hawa Türkmenistanda adamlar jebisleşip ayağa kalmaly ýa-me diýdirin şonu. Adamlar öz hukuklaryny goramak üçin tagalla etmeli ýa-me şolar, şo çepekçiler diýdirin ýöne öz nemelerini gaýtalatjak bolarlar size. Öz ideýalaryny, ýani diktaturany goramak wagtynda, ýa diktatory aklamak wagtynda onu olan oýunyna gatnaşmaň. Asla töwereňe de getirmeň başarsaňyz da. Ýöne men ýene bir gedek gaýtalaýan siziň aýtmaňyz mümkin, onu siz näme üçin Allah murat öz gepleşiňizde çagyrýaňyz diýmeňiz mümkin. Men jurnalist ýokmyn diýip alyp barýan. Jurnalist islendik bir jenaýetçi bilen oturup gürleşip bilýär. Jurnalistiň maksady şolar ýaly adamyň psihologiýasyny düşünmek, şonu açyk görkezmek. Hem adamlar birazcık oýlandyrmak üçin edýär jurnalistler. Emma aktivistler siz özüňizde şolar ýaly adamlar ýakynyňda goýber ursaňyz, siziň içiňizde bolaşyklyk döreýär. Siziň içiňizde birek bolan şüphe döreýär, dawa jenjel döreýär. Onan biz görüp siz hem görüp. Soň kwatlar bolup görünýär.
Ine şu soňky wagtlarda şu turup beren oýundan köpüsi şol ýanky şu çepekçiler diýilýändiň tuduran oýuny. Şolaň amala aşyrayan proýektiniň netijesi. Indi gene şu gepleşikde bir agdak geçecek zadymma, maňa ýakynda hat geldi, türmeden hat geldi. Murat Düşemowyň oturan türmesinden hat geldi. Şo taýda 4 adam bolup gol çekip ýerüçe hat ýazypdyrlar. Şu hatyň men bir nusgaty bilen tanıştyrayyn. Ena şu haty maňa Türkmenistanyň içinden ýetirdiler, türmeden ýiberipdirler. Men aýtdym 4 tane adam bolup gol çekipdirler diýdim. Ne şu taýda gol çeken adamlaryň atlary, birinji adam men tanamak dogrusyny dogry aýdyn. Körhanow Allamurat Han gelipdi ýa, şol Murat Düşemow bilen bir otyr. Murat Düşemowyň ýanyna Nurelli Halikow otyr. Murat Üwedow otyr. Olaryň häzir men ýatladyn, olaryň kimdigini. Bu soňky üçünü men tanaýan elbetde Düşemow hem Nur ki Halikow hem Üwedow men ki sosial ulgamlaryň üstü bilen tanaýandym üçin aýdýan ýöne birinji adam men tanamak, indi bular näme diýip ýazypdyrlar bu taýda. Bular şu özleriniň amnistiýa, ýagny günäge geçişlige düşürilmeýänliklerine şikaýet edipdirler. Hemem Birleşen Milletler Guramasynyň, ýagny OON'un Türkmenistanyňky wekilhanasyna ýüzlenýär. Hem halkara jemgyýetçiligine ýüzlenýär. Orçça ýazypdyrlar ýüzlenmelerini, elbetde şol OON'un edarasyna türkmençe gürlemeýändiň bar bolmagy mümkin, düşünikli zat. Şolar düşünikli bolmagy üçin orçça ýazypdyrlar. Men äder orçça okap bereýin, bular näme diýip ýüzlenýär. Ýokarda şu türmeň nomery bar, Liwap welaýetinde LB diýmek, Liwap welaýeti diýmek. Da Liwap welaýetiniň EL 12-nji nomer diýe türmeň nomery. Ýagny inglizçe EL 12 bolýar da. Заявление diýe, ýagny şikaýet ýa-da ýüzlenme. Мы ниже подписавшиеся граждане Туркмении были незаконно осуждены за проявление активной гражданской позиции. Biz diýe şu hata diýe gol çeken aşakdaky gражданlar ödümüzün diye gражданlyk diye pozisiýamyzda aktiv beýan edenimiz üçin bir kanun tutsak edilenler diye. С применением психического и физического давления против нас фальсифицировали уголовные дела diye. Bir de diye fizik hem psik hem fizik taýdan basyş görüp edip diye bir cinayet bir de bildirilen cinayet ayıplamasyny ýa-ni toslama cinayet ayıplamasyny bildirdiler diye. Şolar ýaly metody ulanyp. На данный момент мы отбываем незаконное заключение пенитенциарное учреждение LB EL12. Edil häzir kwagtya biz diýe şu ina türme nemesiniň ady penitentiarny учреждение şular ýaly edarada diýe yerleşýär nomera mine şu diýe ödemizem diýe şol bize bildirilen bir kanun cinayet ayıplaması boyunça türme tutsaklygyny möhletini geçirip otyr diýe. На этом правовой беспредел в отношении нас не заканчивается diýe. Ýöne munyň bilenem diýe bize garşy ulanýan bir kanunçylyk gutoranok diýe, diňe bunun bilen çäklenenok diýe, наши права продолжают ущемлять. Biziň hukuklarymyzy diýe bozmaklaryny dowam etdirýärler diýe. Он kimler gödöňlük tutýaram düşünikli zat. Нас незаконно не только лишили свободы, но также нам отказывают положенных нам законом свиданий и телефонных звонков с родными. Biziň diýe hukuklarymyzy ýankyýarlar kemsitmeklerini çäklendirmegini dowam etdirýärler. Nas bizi diýe diňe bir kanun ýagdaýda azatlykdan mahrum etmek bilen çäklenmän. Mundan daşary diýe bize diýe öz dogan garyndaşlarymyz bilen ýa duşuşmaklygy ýa-da olary telefon etmekligim diýe bize gadagan edýärler diýe çäklendirýärem diýen okşular gadagan edýärler diýe. Политическую подоплеку наших дел также подтверждают то, что мы уже 3-й год не попадаем на помилование. В то время как другие заключенные с аналогичными статьями и судимостями неизменно получают помилование.
Ondan bundan daşaram diye şu bizim işimizin diye siyasi matlaplı işlediğini yani diye siyaset bilen bağlanışıklı iştiğini diye yeni bir zatda görmek bolýar diye olam diye birinni diye 3-nji ýyllar diye amnistiýa düşemzok yani günäge çirişlige düşemzok diye bolmasa diye şolar wagtyň özünde edilýär. Bizim diye şu bizim türme bizdeki ýaly Jinayet kodeksiniň nomary boýunça türme basylan adamlar diye şu bir güne ýönkemet boýunça olar diýem diye gutulsa da olar çykyp gitdiler diye olar çykarlýar diye günäge şeşlige düşürilýär emma bizi diye düşürenoklar diye şoňa. Ondan прошу представителей ООН о личной встрече и содействии в разрешении этого правового беспредела, а также защите наших человеческих и гражданских прав. Ondan indi çol Türkmenistan'daki o Birleşmiş Milletler Uğraması'nın Türkmenistan'daki vekiline yüzleniyor. Bildiğe Birleşmiş Milletler Uğraması'nın diye yürüyüşü vekilinin diye biz bilen şahsı duruşuna çağırış ediyesi diye hemem şoň diye şu yankı onun vekilinin diye bizim işimiz bilen bağlanşykly şol kanuny ýa-ni bespredel ýa-da kanuny edinetdiligiň diye çözülmegine soňuna çykylmagyna ýardam etmegine haýyş edýär diýe-de hemen biziň diye adam hem de grajdanlyk hukumynyň diye gorulmagyny üçin edilmegine çağırş edýär. Yani şol ýanky Birleşmiş Milletler Guramasynyň wekiliniň kömek kantama bolup bildirilýär. Достоверность наших слов могут подтвердить в организациях Human Rights Watch, Amnesty International, Turkmen News. Bizim sözlemimiň diye şu aýdýan zatlanmadyň diye doğruduğunu yerlikliligini ne şular ýaly insan hukuklaryny goraýjy guramalarym tasdiklap bilerler diýip Human Rights Watch guramasynyň adyny görkezipdirler, Amnesty International, Turkmen News toporunun adyny görkezipdirler. Şuna 4 tane adam var, gol çekipdirler. Näýan kaýdyşymyz ýaly Körhanow Allamurat Hangeliewicz, Düşemew Murat Ýegşemewicz, ham Halikow Nurgelli Pehlivanowyç, Ögödow Murat Recepbayewicz. Indi şo ýan kaýdyşym ýaly birinji adam men bilemok, bu adamyň adyny men birinji gede eşitden Düşemew Fersit bilýär. 2021-nji ýylyň awgustynda toslama aýplama boýunça 4 ýyl türme tutulgyny hökm edildi. Hawa şo barada da men ilkinjilen biri bolup men şo suwdyň çykaran hökm barada da maglumat berdim. Men Taýda Kronika Türkmenistan, Türkmen News ýaly guramalar toporlar maglumat berdiler. Ondan bana näme aýplama bildirdiler. Başta Düşemew näme meseleler boýunça konflikte girdi. Şo bizim öňdäki poliklinika müdiri bilen konflikte girýär. Ýagny şoň ejesine ýarawsy ejesine tanjym etjek bolýarlar. Olam aýdýar, olam şo taýda anyklaşdyrjak bolýar. Men ejemiň birden keseli we ýürek keseli we dawlyan ýa-da ganas ýürek ganamar keseli we seniň etjek tanjymyňyz ziyanly bolmaz saglygyna diýip baranna şoňa degirli jogap bermän gaýta gedemlik edýär. Yani müdiri poliklinikaň Nazarova diýilýän. Şona konflikte girende de Nazarova prokuratura jaň edýär. Tanışlygynyň bardygyny görkezýär. Men sana çäre görün, sen maňa haýwat atdyň, näme etdiň diýip bolmasa şo taýda ýazga da alypdyr Düşemewden YouTube'da da goýdy. Hiç ýyl haýwat ýok diňe jogap talap edýär. Ondan ona şonna bir ýegnediler, wagtlaýynça bir izolýatora salyp çykardylar. Ondan soň dost bilen daşawda gidenne daşawdyň ýoluna bular saklaýarlar da ýene arsaraýarlar sizdiýe welaýatlaryň arasynda häzir karantin sebäpli çäklendirme bar, siz düzgün bolupsyňyz, näme edipsiňiz, beýdipsiňiz diýip bulary daşawda şäherine goýup bermejek bolýar, şäheriň etjeginde bolýan, konflikte girýärler. Käbirlerini geçirip durýar, käbirlerini biz ýallaryň goýup bermän durýar. Şunyalya bir hili boşan standart boýunça işleýärler kenler diýär-de. Ondan bular şo taýda tenemen edenler üçin ýola baglaýarlar maşinlar bilen bolýan. Bular alyp izolýatora dykýarlar. Izolýatoryň içinde de wagtlaýyn saklanýar-da bolýar. Sen administrativ jeda çekip bilersiň, bir 10 ýaşyny oturyp ýa ştraf jerime töläp çykyp bilersiň, olar ýaly tenemen üçin. O taýda ýumruklaşma da ýok, hiç adam ýok. Ýöne bular näme diýip bolan netinni bir ele düşensoň Murat Düşenowni çykarmaly, buny doly bir jinayet aýplamaly. Onuň näme diýerler şol?
2021-nji ýylyň şu awgustynda şonu izolýatora salanna, şoň ýanynda 3 tane oglan salýarlar, bir näme tanış oglanyna, şoň uruşdurýarlar, ýa-da murada garşy hüjüm etdirýärler. Muradyň hem goňşy kamerasyna bu dost ötýür, şoň ular bile ýa-da maşyny gidip barýan oglan. Olam eşdiýär ýa-da bolan zatlary. Gapdaly şol gapdalla kamerada. Ondan murady soň kameradan çykaryp sonra akydip barýar kadar muradyň ödem gyýyryp şonu ýetirýär dostuny. Maňa şular ýaly üstüme hüjüm etdirdiler. Indi maňa bir jenaýat aýplamasyny ýelmejek bolýarlar. Senin başartaň, şu taýdan çyksaň, ýurtdanam çykda gitdi, şonu ýaly nime diýär. Men gepleşikde de beripdim, şo döwürde. Ene şunu ýaly soňam näme bir kesek bir adamyň diýär tenne diýär, howply şikayet ýetiren şuň nipany 4 ýyl türme tutulgyny hökm etdiler. Izolýatoryň içinde öýdüň 3 tane adam salarsyň bu ýanyna, bir ýekaja olanyň ýanyna da Şoňa ondan ýa-da ýa hüjüm edenler tenne şikayet ýetiren bolsa günä olar da bolany. Näme üçin üstesine bu ýanyna näýatan şu adamlar salýan edil şo wagt. Hawa. Näme üçin beýle hüjüm edenler günäkär bolanokda bu hüjüm edilen Murat Düşeňew günäkär bolýar şo meselede. Görnüp durda gönden göni. Şoň ýeri-te gurnalan göni. Şoň aktiv çykyş edenlik üçin aralmak maksady bilen edilendir. Indi bulan indi ýa-da şular ýaly jeda istat ýa-da maddat boýunça jenaýat kodeksiniň maddat boýunça türmäge basylan adam hökmen günäge çyşlyga düşmeli. Indi ýa-ýakyn 2020-nji ýylyň 10-njy dekabrynda şol bir taraplyk günne gabatlap, bayramçylyga gabatlap Türkmenistan prezidenti günäge çyşlyga ulan etdi. Şo günäge çyşlyga da ýa-da şol Murat Düşeňewiň hem ýa-da Halykowyň aýplamasy boýunça şolara bildirilen aýplama boýunça türmäge basylanlar hemmesi çykaryldy. Şol maddalar günäge çyşlyga düşýän maddalar. Emma aly böyle şolar çykaran oklar. Ana bular hem şondan şikayet edýärler. Bulan gorkmagyna da esas bar. Bularyň ýene bir zatlary toslap, has bilen türme möhletini has uzatmaklary mümkin. Ondan eýleki biri ýan gaýtdyk Nurgelli Halykow bulan Murat Düşeňewden 1 ýyl tögere öň basyldy. Murat Düşeňew 2021-nji ýylyň awgustynda basylan bolsa, bu oglan 2020-nji ýylyň sentýabrynda basyldy. Buňam günäsi näme bar günäsi? Goşa döwrüne içinde günäsi bolýar da. Beş ol pandemiýa döwründe Aşgabatda bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri bar ýa bolýan, şolaň mehmanhanaň ýanyna oturan suratyny şuňur tanış klasda şu suratan alypdyrda. Ödem şolay şo gydyň öde şo taýda kendini ämemi. Şol Instagramda yerleştirýär. Onuň bloglanyň şo Instagramda duran suraty şu Türkmen News saytyny berýär. Ondan şoňa bunan bilipdirler. Şundan barandygyny, ýagny Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärlerini bilip indi baňa da arsara indi şoň üçin aralmalar bir gaýdy. Ýöne suraty berdiň diýip indi buny türmäge basyp bilen oklar. Buning näme diýerler? Şundan bir algydar bir oglan tapýarlar. Şol oglana da şikayet ýazdarýarlar. Ýagny men pulum aldy, nem allap alypdyr, nem beren ok, bermeli wagtynda da gaçyp berdi diýip de. Indi ala böyle şo taýda şol oglan tapýarlar şon ýaly birini. Olam hakykatdan hem şondan pul alypdyrmy, almandyrmy, olam tek dolu belli der. Ýöne şolar ýaly birine şuň bir tanışyndan arda ýazdarýarlar da. Polisiýa. Soň esasynda buny ýygnadylar. Bu arten möhletleri aýnlad bolýar. Sen şunu ýaly jena neme diýär, pul alypsyň ýygyna bermeýänsiň ýöne saňa plança möhlet berýär, plança gün ýa plança hepde. Şoň üçin sen şo bergen galan bölegini gaýtaryp bermeli, möhlet bermelidir ýa şonu ýaly burada egilişe gidip borýarlar. Yo, bular ona metçek bolanoklar da göni alyp ýygnaýarlar. Indi üstesine de häzir bular gorkýanlar diýne şu taýda Kronika Türkmenistan topornyň saýtyna есть опасения, что Нургелли Халыкову добавят срок заключения diye. Yani Nurgelli Halykova berilen türme möhletiniň uzoldular diýip türme möhleti uzoldular diýilen ýa-ki howp bar, uzoldurmagy şo barada howp bar diýerler. Näme üçin şo barada howp bar diýe? Sebebi şu görgüle ýersiz ýere arsarap şonu şol ýa-ki ştrafnikleň diýä näme salynýan kamera siperzat bularda. Yani şizo diýip. Olam näme ýagdaýda sen türmeň içinde düzgün bolsaň, saňa da goşmaça jeda berip ýörüýte kamera salýarlar da seni ýa-ni daşary çykmar gedilenjige çykaran oklar. Yani howlyň içinde
her gün planşa taga gezmäge hakyň bar bolsa, sen şoňa çykaran oklar. O seni naharhana erten oklar sana bir dogum çörek şo taýda saklaýarlar diýär. Umuman teň türmäň içindäki ýagdaýyňam şäklendirýärler. Indi şuna ulana soňky wagtlar şolar ýaly şäherä görüp başlapdylar. Ýani hamala şu düzgün bolýarmyşyn. Özlerim de artara edýän Türkmen News and Chronicle Türkmenistan toparam ýa şo Türkmenistan ýa türmäň içinden gelen maglumaty talyp hem de onuň garnaşlarynyň maglumatyny talyp. Indi bulam näme üçin edibler? Şular ýarlady Türkmenistan hökümeti şoň türme möhletini uzalty şok bolsa şoň ýaly edýärler diýär. Ýagny sen hiç de düzgün bolmasaňam bir zadyň üstü bilen ýa seni türmäň içinde ýa uruşduran bolýarlar. Şu odal Murat Düşenpe garşy edişleri ýaly. O ýa sen bilen söýüşýär ýaly edýärler türmäň goragşyny. Ýa sana bir zady bir saratdyrýarlar da söýüşdirýärler. Hä sen türmäň goragşyny sen söýüpsiň ýa plan da atypsyň diýen ýygnap bilýär. Şey dip soň näme diýerler? Türmäň içinde düzgünü boldy diýip sen türme möhletini uzaldy bilýärler. Ine şular ýalyladyň Murat Düşenpe ulanylmajakdygyna garantiýa ýok. Soňda şondan hem ihtiyaç edýärler ýankylar. Indi üçüncü biri biz aýtdyk, üçüncü bir adamyň atdyk hatta gol çeken adamdan. Dördüncüsi bolýar da birincisini bilemdi. Diýdik, Öwedif Murat Recepbaýewich. Ine bu adam da şowly. 2020-nji ýylda bir aktivistlik işini alyp bardy. Bu öz kanaly bardy. Şu adam bar ol. Ýöne häzir şonu ýygnadylar şonu. Häzir däl 2020-nji ýylda ýygnadylar ony. Murat Öwedif diýip ýadyňda şeýandyryna şu ýüzi. Goşgu koýady, ondan ödem bir näçe goşgu ýazdy. O goşgu tam näme hakda? Şol Türkiýede 2020-nji ýylyň martynda 50-den gowrak bilen şu raýatymyz alkogoldan zäherlenip ölenler şolaň jetetler getirilmedi Türkmenistana şeýdip ýat ýurtlarda galdy. Şol atlara ýüregini gıýdyryp gynanyp goşgu kody çykyş etdi. Karantin düzgünne nägelip bildirip çykyş etdi. O internetiň şäkilligi barada çykyş etdi. Şoň tiýildiginiň pesligi barada. Şoň kanalyny dinläp bilersiňiz. Başga da maglumatlar bar bolmaýan ýanky. Ene şu dördüncü adam inni şu. Şoň ýaly bilen gol çeken. Şolaň bary ene şu taýda şu taýtda Türkmen News saýtyna şoň edenin çykışyndan şoň videosyny goýupdyrlar. Hem goşgusyny orça terjime edipdirler başardyklarynyň şoň manasyny. Şu taýda eden çykışlarynyň bir kısasyny sahypada da goýupdyrlar. Indi men diýjek bolýanym şol adamyň bar günäsi şol Türkmenistanyň ýanky kynçylyklary bilen baglanyşykly eden çykışlary boldy. Indi şolaň hemmesem şoňa gol çekenden hemmes häzir ki şol lewabyň ýanky türmesini men bilişime görä şo Seydi şäherine türme bolmaly. Şonda bar pilot ýurlar şolar. Şu Öwedif Muradam şu taýda otyr Halykow Nurwellem düşemfem ondan ýene biri şolada peýda bolupdyr. Bu görgülem şol şolara meňdeşlikde bir ýanky bir kanun töhmet atylyp basylan bolmaly. Indi bunu görkezmek bilen men näme aýtjak bolýan? Man Türkmenistanyň bir içinde türme düşden, daşary ýurtdan äkedilip, o taýda hem hukumy goraljak gumany ýok diýen ýaly sebäbi halkara guramalara ýeterlik derejede batyş görkezen oklar. Diňe? O şol ýylda bir gedek diýilen ýaly bir geçirilýän konferensiýalaryna bir agzak geçýärler atlaryny isbit etdi. O Türkmenistanyň hökümetine bir notasyk gönderen bolýarlar. Bolly adamlar hiç sanksiýa da ýok, batyşam ýok, haýwatam ýok. Halkara jemgyýetçilik tarapyndan ýa halkara guramalar tarapyndan ýene de Türkmenistanyň raýatlary özleri agzy birikdirip şuurda talap etmesiler Türkmenistanyň hökümetinden. Ne halk üçin şular ýaly bir azajyk nähilem bolar bir hereket eden adamlar ne şeýdip biýüne gidip otyrlar. Şolaňam aladasyny öňü bilen Türkmenistanyň öz ilaty, öz halky raýatlary etmeli şolaň aladasyny. Sebäbi şu görgüller siz üçin etdiler şu çykyşlaryny. Özleri üçin edene, siz üçin etdiler. Sizin ýagdaýyňyzda gynanyp, sizin ýagdaýyňyzda sizin ýüreklerini gıydyryp, sizin ýagdaýyňyzda biraz goglandyrmak üçin nähilem bolsa Türkmenistanyň ýokarky şol hökümet işgärlerini ýol başçylaryna ýüzlenip şolara garşy bir çykyş etdiler. Bu watana garşy çykyş dälmi? Bu döwlete dil ýetirmek däl, bu halkyň hal ýagdaýyny goglandyrmak üçin edilen bar. Indi şolaňam gadryny Türkmenistanyň öz halky bilmese, näme üçin daşary ýurt guramalary bilmeli. Öňü bilen şolaň gadryny bilmeliler, Türkmenistanyň öz raýatlary. Şolaň aladasyny etmeliler Türkmenistanyň raýatlary. Indi siz aýdarsyň biz näme edip bilerdik? Ýerlerden çykyş etmeli.
Yerli çıkış etmeli Türkmenistan'ın yolbaşçılar görsün, görmeli ve bulara yığınadığımız şey bilen ediliyor kömelok ýaly köpelk gidip otyr howdylar. Dip şu halkyň batışyndan iň bolmaly ýygy giderli şolan köpelk gidip oturşyny görüp adamlaryň sanynyň şu meselede şolar mejbur olar ýaly etmeli çykarmaga ýankylary. Iň bolmanda süýdüňiz durawa görmeli. Siz ho eliňizde plakat elip bir demonstrasiýa çykyň diýlenok ýa bir iş taşlaýy şoglan et diýlenok size. Ya barıp birinin yakasından tut diýlenok. Ýöne mümkinçiligiňizden peýdalanyp Instagram mı ya YouTube mı Facebook mı TikTok mı çykyş ediň yerli ýerden. Ne ýa adamlaryň adyny tutun. Iň bolmany şol 300-üniň işinden siziň de habaryňyz bar. Ne ýa çabakdan ýa şolar aýdylyp gelýär. Hukuk goraýjy guramalar tarapyndan. Iň bolmany şolaň şu 300-üniň adyny agdap geçiň. Ana şu batışlaryň netijesinde çykdy ana ýa-ni 2022-nji ýylyň 10-njy dekabryna şu odal Peýgamber Allah berdi diýip 2020-nji ýylyň sentýabryna ýadyňyzda bolsa çykyş etmäge meýil eden çün tutuldy. Şoňa da şu hüjüm edipsiň diýip birine töhmet attyrdylar. Şeýdi ben 4 ýyl basdylar. Ana şonu ýene şu 22-nji ýylyň 10-njy dekabrynaky günägeçlikde çykardylar. Nämeň netijesi halkara guramalarynyň netijesi ýöne adamlar şu yerli ýerden şolarlar ýetdi. Şu guramalaryň ýöne nemesine garaşyp oturma. Çykýa. Şolar çykarýarlar. Ýa-ni Kursana Ismatullaýewa. Lukman aýal. Yersiz ýere işden çykarylýar. Öz şu poliklinikasynyň ýolbaşçylary tarapyndan bolýan. Yerli organlara ýetipdi öz hukukyny gorajak bolup işini gaýtadan dikeldirmek üçin hiç il netije beren okul ahyrsaň türkmenligi saýtyna çyk ýa şoňa hat ýa ýani men şular ýaly hukum bozuldy diýip bolýan ýa-ni görgüle bir ýerlerden aýyplama tapyp 9 ýyl türme tutulgyny hökümet bilen şonu türme basdylar. Ýöne ana şonum çykardylar 22-nji ýylyň 10-njy dekabryna. Ýa-ni Kursana Ismatullaýewa. Demek netije berýär batış görkezlerinde. Ýöne şo batış haytadır bir ýöne daşary ýurtda iş alyp barýan guramalar tarapyndan edilmeli, olar tarapyndan edilmeli, ýöne öňü bilen halk tarapyndan edilmeli. Sebäbi şolan güni siziň başyňyza gelip bilýär. Yersiz ýere işden kowulsaňyz, öz hakyňyzy, hukugyňyzy talap etseňiz, sizden basyp bilýärler ondan. Şu sistemany biz näde düzetmeli? Yerli ýerden halk bolup düzetmeli. El ýor iki el berip ýüzüdýär. Bizde bolsa milyonlarça el var. İki eller, milyonlarça el var. Bileleşip tagalla etmeli. Ana adamlar şu gün kıyna şu Farhadyň şu ýaly ýygnalmak bilen baglanyşykly hememine şu soňky gelen hat bilen baglanyşykly size ýetirjek bolan maglumatym ýüzlenmä şulardan bar. Ne ýanky diýen şol söhbetdeşligim maksat Türkiýe bilen men bir söhbetdeşlik geçirdim diýdim. O şu söhbetdeşligim mene siz ertir inşallah siz ertir dinläp bilersiňiz, üns berip dinläň. O çykarar ýaly netijeler bolar siz üçin. O gadakly maglumatlar bolar. Dinläň üns berip özüňiz üçin peýdaly netijelerim çykaryň. Kanalymyzy gollaýan bolsaňyz, çykyşlarymyzy gollaýan bolsaňyz like basmagy gassanmaň. Gepleşikler paýlaşyň we tanyş bilişlerini öderin. Näýlim bolsa şeýdi ben bilen bir işimde ýardam berip duruň. Iň bolmanda şo derejede. Şunlukçede üns berip dinläňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.